Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň bilelikde gurulmagyny halkara denanlar güni münasibetli işe berdenanlaryň arasyna denanlar zeminiň zeynatydyr atly aýdym saatly bayramçylyk çäresi geçirilýär. Bizim Türkmen portal web-saytymyzyň agda bir dörejilik topary bolup şeýle ajaýyp çärelere gatnaşmagyna geldik. Ondan hem mehribanlar hemmemiz bilelikde tomoşa edelim. Salam sizi bu çarada hoş gördük. Ine şahiram şeýle berliýärde. Biçak hormat boýun ene diýdiler. Ady dillermizde sena diýdiler. Bir gezek ýykmaklyk enäniň göwnün ömür geçilmejek günä diýdiler. Şahir şeýle tetirler bilen eneleň nähil mukodesligine aýdyp geçipdir. Sizem öz gezengizde enelerimizi denanlanmady bayramçylyk günleri münasibetli geçirilýän çäremizde gutlap beraýsaňyz. Başsyna ul höwes bilen men suwun ýüregim tolgunýa, buýsanýa sebäpden bizim Türkmenistan döwletimizde mehriban arkadaşlarymyz, gahrman fiýatlarymyzyň şeýle denanlara goýan bir ul hormaty barda. Muňa biz çäksiz minnetdarlamadan hem de şeýle ajaýyp ýollar giň mümkinçilikler açyp beren mehriban gahrman fiýatlarymyz köp sag bolsun aýdýar sebäpden de şuň kol denanlarymyz ul hormata eýe bolup ähli bir işe berler denanlar agla we köp bolup durda. Men pursatda peýdalamşy Kümüştaşly enelerimiz köpçe gaýdarlardan başlap halkara gün bolan denanlar bayramçylygyny tüýsürekden gutlaýan näşeýle dabaralar, şahlyklar diňe bir Askar şäherimizde der eýsam vilayatlerde, etraplarda da şeýle bayramçylyklaryň dabarasy oga bolup durda. Denanlarymyzyň ogadan libasy bolup, ogadan giyinip gelmeklerini özüm gülemeňde, güllere meňzetýän denanlarymyzyň bir şähtaçyk göwnaçyk bir buýsansdan dol ýüzlerini görende bolsa ýene bir ýola begenýäňde çünki arkadaşlarymyň mehriban gahrman arkadaşlarymyň jaýlar sowgat bermegi, ene mehri atly medalyň döredilip bulara sowgat berilmegi bolsa, bular ýene bir ýola has hem begenler buýsanlara. Kümüştaşly enelerimizin buýsanyny esitmek bak bolsa, bize şuň gününe bir nesip etip durda. Bu zatlaryň ählisy biziň asuda watanymyzda, parahat zeminimizin üstüne mehriban arkadaşlarymyň şeýle türkmen denanlara goýan hormatyny nişanlyp durda. Mehriban arkadaşlarymyň, gahrman fiýatlarymyň şuň gününe halkara denanlar güni münasibetli ýörete her bir günçemizde Türkmenistan meçlerine şeýle dabaraly çäreleri geçirmäni ýörete halkara günde bellenmeň özi biz üçin wagt bolup dur. Bu üçin olsa men mehriban arkadaşlar gahrman fiýatlarymyza türkmen gelin gaýlaryň adyndan tüýsüregimden sag bolsun aýtýan ilmidana başlaryň dik bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, iýlik bähbetli, ähli tutumly işleriniň bundan beýle urawaşlyklary beslenmegini tüýsüregimden arzu etdim. Проводим выставку на прекрасном предпраздничном мероприятии, посвященное женщинам. Хочется сказать, что партия предпринимателей и промышленников Туркменистана и ЮНЕСКО, секретариат по делам ЮНЕСКО в Туркменистане во главе с Чинар Тадживной Рустемовой делают огромные шаги для того, чтобы раскрыть потенциал наших творческих людей, сохранить наше культурное наследие туркмен. И хочу в эти предпраздничные дни поздравить всех с праздником. Пусть всегда будет улыбка на лицах наших женщин. Хочу поблагодарить национального лидера, героя Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедова и нашего уважаемого президента, героя Туркменистана Сердара Бердымухамедова за их такое чуткое внимание, за их вклад в развитие творчества, искусства. И огромное спасибо, что такое уделяется нам внимание, что
нам открываются двери, и мы можем с радостью создавать красивые изделия.